Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 21-nji noýabry hepdeniň sişenbe güni efirde habarlar gündöligi gepleşigimiziň esasy bölügine başlamadan ozal täzelikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi tanış edýärim. Ukraina Ýewromaýdan protestleriniň başlanan günniň ýyl dönüminde mertebe we azatlyk günni belleýär. 2013-nji ýylda 3 aýlap dowam eden protestleriň netijesinde Ukrainanyň şol wagtky prezidenti Viktor Yanukovych wezipesinden çetleşdirilipdi. Prezident Petro Poroshenko we onuň aýaly Marina, premier-ministr Vladimir Groysman we parlamentiň spikeri Andrey Parubi 21-nji noýabrda Kiýewiň Garaşsyzlyk meýdançasynda ýerleşýän ýadygarlyga gul goýdular we şem ýakdylar. Bu ýadygarlyk protestleriň dowamında howpsuzlyk güýçleriniň demonstrantlara güýç görkezmegi zerarly wepat bolan onlar çadamyň hatirasyna dikilipdi. Ýewromaýdan hereketi prezident Viktor Yanukovyçyň Ukrainanyň we Ýewropa bileşiginiň arasynda has ýakyn ykdysady gatnaşyklary göz öňünde tutýan galalaşyga gol çekmekden ýüz öwürmek planyny eglan etmeginiň ýa-ni Kiýewiň merkezinde protestçileriň jemlenip başlanmagyndan soň döräpdi. 2014-nji ýylyň fevral aýynda Yanukovych krizisi soňlamak üçin öz garşydaşlary bilen ulalaşyk baglaşdy. Emma gysga wagtdan soň wezipesini terk edip Orsiýada gaçyp çykdy. Moskwa Ukrainadaky ýagdaýa jogap hökmünde 2014-nji ýylyň mart aýynda Krim ýarymadasyny Ukrainadan bölüp öz düzümine goşdy. Orsiýatyň prezidenti Vladimir Putin ýurdun Gara deňizindäki kurort şäheri Soçida Siriýanyň prezidenti Başar al-Asad bilen geçiren garaşylmadyk duşugynda Siriýada 6 ýyl bäri dowam edýän grajdan uruşundan çykalga tapmak üçin harby çärelerden daşlaşyp syýasy ýol gözlemegiň zerurlygyny ynykdy. Iki ýaranyň arasynda geçirilen duşuk Orsiýatyň Türkiýanyň we Iranyň Siriýada parahatçylyk prosesini güýçlendirmek üçin 22-nji noýabrda Soçida planlaşdyran duşugynyň öň ýanyna gawat geldi. Orsiýat we Iran Siriýada dowam edýän uruşda Asadyň hökümetine harby ýardam berýärler. Hökümetiň protestçileri eden basyşyndan soň başlanan konflikt ýurtda 330 000-den gowrak adamyň wepat bolmagyna, 6,1 million adamyň bozgun bolmagyna we 5 million adamyň ýurdun içinde göçüp ýaşamagyna getirdi. Putin Birleşen Milletler Guramasynyň syýasy prosesi aýratynam onuň jemleýici tapgyryna aktiw gatnaşmagyna garaşýanlygyny aýtdy. Orsiýatyň meteorologiýa gullugy sentýabryň aýagynda Uralda rutenium 106 radioaktiv jesimiň iňen ýokary möçberini anyklandygyny habar berdi. 21-nji noýabrda Rosgidromet tarapyndan edilen bu beýanat Fransiýanyň ýadro howpsuzlygy boýunça agentliginiň sentýabryň soňky hepdesinde Ýewropanyň üstünde dören radioaktiv buludyň Orsiýatyň ýa Gazagstanyň ýadro obyektlerinden gelip çykan bolmagynyň ehtimallygy barada habar bermeginiň ýa-ni gawat geldi. Orsiýat we Gazagystan hiç bir hadisa barada habar bermendi. Şol burakda Rosgidrometiň beýanatynda sentýabryň aýagynda we oktýabryň başynda Çelябинsk regionunyň howany anyklaýjy Agroyaş stansiýasynyň golaýynda rutenium 106 radioaktiv serişdesiniň ýaýran möçberiniň kadaly derejeden 986 esse ýokary bolmagynyň hasaba alynanlygy habar berildi. Agentlik radioaktiv serişdeleriň çeşmesi we olaryň howa ýaýramagynyň sebäpleri barada anyk maglumat bermedi. Nigeriýanyň polisiýasy ýurdun demirgazyndaky Adamawa regionunda janynyň geçen hüjümçiniň amalaşyran bomba partlamasynda azyndan 50 adamyň wepat bolanlygyny habar berdi. Bomba partlamasy 21-nji noýabrda Mubi şäherinde eşi diýençilerden doly mesçitde boldy. Polisiýanyň medeniýet wekili adam pedalarynyň sanynyň artmagynyň ehtimallygyny sebäbi yaralananlaryň arasynda haly agyr adamlaryň köpdigini aýtdy. Hüjümüň jogapkärçiligini destine hiç kim öz üstüne almady. Geçmişde Nigeriýanyň demirgazygynda köp adamly ýerlere Boko Haram islamçy toporyň söwüşçileri ýygy-ýygydan hüjüm edipdi. Boko Haramyň 8 ýylyň dowamynda eden hüjümlerinde 20 000 çemesi adam wepat boldy. Halkara jinaýatçylyklaryna seredýän Gaga sudy Owganistanda uruş jinaýatçylaryny şol sanly Birleşen Ştatlaryň harbiýleri we merkez aňtawgullugy Owgan howpsuzlyk güýçleri hem Talibanyň söwüşçileri bilen bagly ýagdaýlary derňemek üçin yktyýar almaga çalyşýanlygyny eglan etdi. 20-nji noýabrda edilen bu beýanat Gaga sudynyň baş prokurory Fatou Bensoudaның Amerikandary guman edilýän uruş jinaýatçylyklary bilen baglylykda agzamagyna degişli ilkinji ýagdaý boldy. Bensouda halkara tribunal tarapyndan derňew geçirilmeginiň Owganistanda tas doly temizligini soňuna çykyp biljegini beledi. Birleşen Ştatlaryň döwlet departamenti bu talaby öwrenýänligini emma sudyň Owganistana goşulmagyna garşy çykýanlygyny aýtdy.
Hormatly radio dinleyijiler, siz günün käbir täzelikleri bilen tanış bolduňyz. Biz gepleşigimizi dowam etdirýäris. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmegi ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Hormatly dinleyijiler, habarlar gündeligimize başlaýarys. Efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmenistanyň Türkmen Neft Döwlet konserni özüniň neft gaz pudogyny satyn alan enjamlar üçin 8,5 milyon Amerikan dollarynyň gowrak bergisini indi 4 ýyl bäri tölemän gelýär diýip Türkmenistanyň alternativ habarlary neşir ýazýar. 19 noýabrda bu neşir Türkmen Neft Döwlet konserniniň ýolbaşçylary tarapyndan uğradylyny gaýdylýan hatlaryň ençemesini çap etdi. Şol hatlarda degişli Türkmen resmileri berginiň tölemeýändiginiň sebäplerini, Türkmenistanyň iň uly kompaniýalarynyň birine pulun ýoklugy bilen düşündirýärler. Neşiriň maglumatyna görä 2013-nji ýylda Türkmen Neft we Düýbi Kiprde ýerleşen HC International Ltd kompaniýalary Türkmenistanyň neft gaz skawajynalaryna, ýagny burow gurollarynyň gaz agtaryş we özleşdirme işlerini geçirmek üçin ýetlenen analitik laboratoriýalary we göçme kompleksi satyn almak barada şertnama gol goýupdyrlar. Türkmen şelifiniň aýratynlyklaryna laýyklykda müşterileriň talaplaryna görä kompleksin käbir bölekleri Russiýadan, Belarusdan we Amerikanyň Birleşik Ştatlaryndan getirilip tas el bilen denýaly ýygnaldy. Yerine ýetiriji kompaniýa buýurmany dol görnüşdi we belirlenen wagty möhletini berjaý etdi. Buýurmanydan tarap haritleri kabul edip 2014-nji ýylyň maýyna olary kabul edip almak baradaky akta gol goýdy we şol ýyl 674 000 Amerikan dollar möçberini pul serişdelerini töledi. Emma şondan bäri IC International Ltd kompaniýasyna başga pul uğradylmady diýip neşir öz maglumatyny belleýär. Aýdylşyna görä 2014-nji ýylyň awgust aýyna uğradylan hatda Türkmen Neft'in şol döwürdäki başlygy Täçberdi Begjanow wagtlyň kynçylyklar sebäpli häzirki wagt Türkmen Neft döwlet konserni emele gelen bergileri töläp bilmeýär diýär. Gurrun edilýän maliýa dawasyny çözmek üçin ýuridik wekil hökmünde ygtyýarlaşdyrylanlygy aýdylýan CHS Debit Recovery Solution adly halkara firmasynyň Türkmen tarapyna bergini bölekliğin tölemek teklip edenligi aýdylýar. Soňky hepdeleriň dowamyny biz Türkmen Neft'e ýüzlerçe gezek jaň etdik. Biz olar bilen diňe 3-4 gezek gepleşmek başardyk. Ýöne onu da netije gazanyp bilmedik diýip agdalýan neşir CIS Debit Recovery Solution firmasynyň maslahatçysy Taras Kopye salgylanyp ýazýar. Maglumatda bu firma tarapyndan azyndan her hepdede bir gezek uğradylýan hatlaryň ählisiniň Türkmenistanyň Türkmen Neft Döwlet konserni tarapyndan ünsden düşürilenligi, olaryň bu meseleni ýakyn wagtda çözmek wadasy bilen diňe bir gezek jogap hatyny ýazanlygyny belleýär. Türkmen Neft Döwlet konserni satyn alan haritler üçin ýakyn geljekde bölekliğin tölegleri amala aşyrmak üçin ähli tagallalary edýär diýip agdalýan konserniň täze başlygy Döwletgelli Hajiýew özüniň 2013-nji ýylyň oktyabr aýynyň uğradan hatyny belleýär diýip Türkmenistanyň alternativ habarlary neşir ýazýar. Neşiriň çap eden resminamalaryndan çyn tutulsa, häzirki wagtda Türkmen Neft Döwlet konserniniň bergisi jerimesi bilen nazar alanynda 8 milyon 540 000 Amerikan dollarynyň aşýar. Taras Kopyeň Türkmenistanyň alternativ habarlary neşirine beren maglumatyny häzirki wagt bu firmanyň Türkmenistanyň ähli iş täzeliklerini üns bilen ýazarlaýanlygyny aýdyp şeýle diýär. Biz Türkmenistanyň döwlet konserleriniň potensial daşary ýurt partnýorlary bilen desine habarlaşyp, ýurduň neft gaz pudogundaky problemalar, bar bolan bergiler barada habarly edýäs. Şeýle-de olary hyzmatdaşlykdan saklanmak barada duýdurýarys. Türkmen Neft Döwlet konserni Kipr kompaniýasyny öz bergisini ýakyn wagtda tölemese, onu agdalýan halkara ýuridik firmanyň bu meseleni halkara arbitraj suduny ýetirmek baradaky resminamalary taýýarlajakdygy aýdylýar. Ýatladyk geçdik. Türkmen hökümeti bilen işleşen halkara kompaniýalaryň ençemesiniň Türkmenistanyň alyp baran işleri üçin töleglerini alyp bilmeýänligi barada metbuatda mundan öňem habarlar peýda bolupdy.
Ýokarda gurrun edilen meseleler dogrusyny Azatlyk Radiosunu Türkmen Döwlet Konseriniň Aşgabatyň arşivil şaýolunaky idarasynyň we Kiprdaky kampaniýadan haýsam bolsa kommentariýa ýa-da jikmejik maglumat almak başartmady. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat, email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat, email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar öňlügi gepleşigimizi Azatlyk Radiosunyň Türkiýedäki habarçysy Men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Daşary ýurtlarda inni kartlardan nagyt we nagyt däl amallaram edip bolmaýar. Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň çap eden maglumatynda Türkmenistanyň raýatlarynyň daşary ýurtlarda puly nagytlaşdyryp bilmeýändiňi aýdylýar. Neşirde Türkmenistanyň Kronikasynyň habarçylarynyň Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky raýatlary bankomatlardan pul çekip ýa-da nagyt däl hasaplaşyp boýunça tölewlerini amala aşyryp bilmeýärler. Soňky 2 hepdede adamlar eýän bir näçe gezek pul nagytlaşdyrmak problemalaryna duçar bolurlar. Adamlar öz kartlaryndan pul çekmek üçin bankomatlaryň ýanynda nowoto durmaly bolurlar. Adamlar türkmen banklaryna telefon etdiler, emma bank işgärleri olara problemanyň bankomatlar bilen aragatnaşygynyň yaramazlygyndanlygyny düşünürdiler diýen maglumat çap edilipdir. Azatlyk Radiosunyň İstanbuldaky çeşmelerem bu ýagdaýyň dogrudygyny tasdikleýärler we bu urda bildirilýän näýeliklerin hem 14-nji noýabrdan bäri hasam köpelýändigini aýratyn üns çekýärler. Adynyň anonim galmagy şerti bilen İstanbul'un Aksaray diýen ýerindäki bankomatlaryň öňünde pul çekmek üçin garaşyp duran ýerinden maglumat beren bir näçe türkmen raýaty özleriniň eýäm geçen hepdäniň başyndan bäri plastik bank kartyndan nagyt pul çekip bilmeýändigini aýdyp Türk bankomatlarynyň ekranynda türkçe görkezilýän siziň bankyňyz şu wagt bu işi amala aşyrmaňyza ruhsat bermeýär. Soň täzeden synaşyp görmeňizi haýyş edýäris diýen ýazgynyň suratyny Azatlyk Radiosunyň redaksiýasyna ýerdiler. Howpsuzlyk sebäpli adanyň efirde agdalmazlygyny sorap Azatlyk Radiosuny İstanbuldan ýüz tutan bir türkmen raýatynyň aýtmagyna görä, olum eýän bir hepdeden bäri özüniň plastik bank kartyndan puluny nagytlaşdyryp bilmeýär. Plastik kartyny sokup puluny nagytlaşdyrjak bolsaň türk bankomatlary öz bankyňyzyň muňa ruhsat bermeýändigini duýdurýar. Belki tehnik bir näsazlyk ýa-da bejeriş işi geçirilýändir. Soň ýene-de synaşyp göreýin, soň bir näçe gün tapawutly wagtda bir näçe gezek synaşyp gördüm. Emma welin ýene kartymdaky pulumy nagytlaşdyryp bilmedim. Soň gaty gaharym gelip Türkmen bankynyň plastik kartynyň ýüzündäki telefon belgisine jaň etdim. Bankyň işgäri plastik kart diýen zat inni dolu ýatyrly diýip jogap berdi. İçindäki pulum näme boljagyny diýsem, bäri gelen wagtyňyzy alarsyňyz diýär. Men bärde nagyt pulun maňa hökman gerekdigini aýtsam, bankyň işgäri telefonuna ol ýerini biz bilemzok diýdi. Menem onsoň diňe Türkmenistana baryp alyp bilýänmi diýsem, hawa puly berenje ýeriňden alarsyň diýdi de telefonu öçürüp goýberdi diýip İstanbulda plastik kartynaky puluny nagytlaşdyryp bilmän kösenýändigini aýdýan bir türkmen raýaty Azatlyk Radiosuny gurrun berýär. Azatlyk Radiosunyň İstanbuldaky çeşmesi bilen gurrundaş bolan we adynyň anonim galmagyny soran bir türkmen söwdegärem. Men İstanbul'a gelemden soň söwda satyp üçin biraz pul nagytlaşdyrdym plastik kartymdan. Soň bir hepde gowrak golya galanja 800 Amerikan dollaryna goloy pulmam nagytlaşdyrjak bolsam, öz bankymyz petikläp goýupdyr diýip Azatlyk Radiosuny gurrun berýär. Oň öňe sürmegine görä, ýygyderli edilýän jaňlar sebäpli inni Türkmenistanyň banklaram daşary ýurtlardan jaň edýänlere jogap bermeýärler. Diňe İstanbulda şeýle ýagdaý ýüze çykanok Belarusya'da okuyan Türkmen studentlerim plastik kartlardan günne 50 Amerikan dollaryny nagytlaşdyryp bilen oklar. Inni pulu bolanlar we biziň ýaly söwda satyk edýänler ýurtdan nagyt pul çykaryp daşary ýurt banklaryna hasap açyp şolaryň üstü bilen işlemäge gönükdi. Russiýada we Türkiýede söwda edýänler inni yerli banklarda açan hasaplarynyň üstü bilen biznes aýlap urdular. Olar olaýtada Türkmenistan bilen işleşmeýän banklary saýlap almagy ýekden edýärler. Türkmenistanyň banklary öz
üstüne palta urdu gadagançylyklary bilen. Bular urdysa öldür etdiler. İstanbul'a gaýtmankak aýdylan bolsa, iň azyndan bir duýduruş edilen bolsa, bizem karta bil baglaman bir çäre tapardyk. Köp adam daşary urtlarda kyn ýagdaýda galdy. Pul gadagançylyklar sebäpli diýip, ol söwdeger Azatlyk radiosyna beren maglumatyny aýdýar. Hopuluk sebäpli adanyň aglanmazygyny sorap şu gün Azatlyk radiosyna ýüz tutan we häzir İstanbul'a gelen bir türkmen raýatyny aýtmagyna görä, bökdönçlük diňe plastik kartlardaky pulu nagtlaşdyrmak bilen çäkli däl. Ýagny nagyt däl amallara hem ruhsat berilmeýär. Ol özüniň bir näçe günden bäri dürli ýerlerde öz karty bilen söwda etmek isleýän mahaly nagyt däl amalyňam başa barmanyny aýdýar. Ol bank karty bilen nagyt däl amaly edip bilmeýäni üçin Türkmenistanaky banka jaňadan mahaly bolsa, kartdan inni nagyt däl amaly edip bilmersiňiz. Bärdäki hosarlaryň birine ýa-da kim sen kartyňa pul geçiren bolsa, şoňa ýtýarnama urat. Olam pul geçireniň baradaky kagyny alyp banka barsyn we iýeren pulny ýyzyn alsyn. Görnüşine jogap berendiň öňe sürýär. Sözü jemläp aýtsak, türkmen raýatlaryň daşary ýurtlarda yüzbe-yüz bolýan şeýle pul problemalar barasynda Türkmenistanyň döwlet kontrollugyna hakimet puwatyna hiç gili söz açylmaýar. Şol wagtyň özünde degişli türkmen resmiýlerden hem bu ýagdaý bilen baglanşykly nähilidir bir kommentariýa almagam Azatlyk radiosyny başartmaýar. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada Azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýärin. Şunlar Türkmenistanda, hususan da Aşgabatda Coca-Cola kompaniýasynyň önümleriniň diňe seýrek söwda nokatlarynda tapdyrýandygy we olaryň bahasynyň tas 2 hisse gymmatlandygy barada habar berilýär. Azatlygyň paýtagtdaky çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä, bu gyçylyk mundan 2 hepde çemesi odol güýçlenip, häzirki wagtda Coca-Cola önümleriniň diňe ýarym we 1 litrlik plastik gaplara gaplanan görnüşdäkilerini käbir söwda nokatlarynda tapsa bolýar. Adamlar tapan yerini onu bloklap satın alýarlar. Özüm plan yerde tapıp bolýar diýip öňünden aýdar ýaly däl. Sebäbi bir dükanyny sähelçi galyn bolsa, şoňa gelýänler bir-birini habar edýärler. Hatda dükanyny şonu alyp durkady, öz ýollaşylaryna jaň edýänler kän. Meselem plan dükanyny Coca-Cola bar ekeni diýseler, onuň ýollaşam. Men barýançam onuň satylyp guturaýmagy mümkin. Sen meniň üçinem satyn al. Men häzir maşinly bararyn diýip habarlaşýanlar kän. Häzir plan ýere baryp Coca-Cola'ny taparyn diýen tamady bolmaly däl. Diňe tötänden üstünden baranyňda tapyp bolýar. Dip adynyň efirde agdanmazlygyny soran Aşgabatly Synçay diýär. Ol bu gyçylygyň öňü sirasynda Coca-Cola önümleriniň bahasynyň hem gymmatlandygyny aýdyp şeýlediydi. Öň yarım litrlik kola 1 manatdan, 1 litrligem 1 manat 30 tengeden satylýardy. Inni tapıp bilseň, onuň iň arzany, ýagny yarım litrligini tapsaň 2 manatdan satylýar. Bu bolsa munyň 4 aý uzulky narkyndan 100% ýokarydyr. Beýleki 1 manat 30 tengeden satylýan 1 litrlik Coca-Cola'nyň bahasy hasam galyp 3 manat ýetdi. Aýdylmagyna görä Coca-Cola kompaniýasynyň önümleriniň gytalmagy mundan 3-4 aý çemesi odol başlap, şol gyçylykdan soň olaryň bahasy da gymmatlap başlady we onuň 1,5 we 2 litrlik plastik gaplary gaplananlary söwda dükanlarynyň tekçelerinden ýetirim boldy. Türkmenistanda Coca-Cola önümleriniň gytalmagy we olaryň bahasynyň gymmatlamagy barada kompaniýanyň resmi web saytynda maglumat berilmeýär. Azatlyk radiosy bu mesele bilen gyzyklanyp, Coca-Cola Türkmenistan kompaniýasynyň Aşgabatyň 11-nji mikroraýondaky edarasy bilen habarlaşdy. Bu edaranyň adynyň efirde agdalmazlygyny soran jogapkar resmisi kompaniýanyň Coca-Cola önümleriniň önümçiligini wagtlaýyn çäklendirendigini aýtsa-da, munyň sebäpleri barada jekmejek maglumat bermedi. Şeýle-de bu resmi kompaniýanyň Coca-Cola önümleriniň önümçiligine şu aýyň 27-sinden başlap gaýtadan giriş
gelişecekdigini hem sözünün üstüne goşdy. Ýeri gelenine ýatlasak 1998-nji ýyldan bäri Türkmenistanyň çäğinde hereket edýän Coca-Cola Türkmenistan kampaniýasy şu ýyl Aşgabatda geçirilen ýapyk binalarda we söwüş sunmaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň resmi halkara himayetkäri bolupdy. Bu kampaniýanyň Aşgabat 2017 oýunlaryna goldaw bermek ýalaşyklarynyň çäklerinde türgenleri, topar ýolbaşçylaryny bäsleşige gatnaşan işgärleri we meýletinçileri arasy agyz suwy, Bonaqua, alkogolsuz içkiler ýagny Coca-Cola, Fanta, Sprite we Powerade ýaly sport içkileri bilen üpçüni içjekdigi aýdylypdy. Ýapyk binalarda we söwüş sunmaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlary tamamlanandan soň has takygy noýabr aýynyň başlaryna Türkmenistanyň hususy we döwlet eýçiligindäki dukanlarynda ýurdun özünde öndürilen arasy we gazly suwlar bilen bir hatarda Coca-Cola Türkmenistan kampaniýasynyň önümleri hem gymmatlapdy. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky aryzlaryny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Azatlygyň web-saýtyny, sosial ulamlardaky sahypalaryny çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosi. Efirde habarlar gündeligi bilen men Şaýmyrdan Gulumrady kabuldan. Awgan türkmenleriniň arasynda gyz çağalaryň mekteplerde bilim almagynda az kem kynçylyklar bar. Onuň hem sebäbi türkmenler öz gyz çağalaryny mektebe kän ibermeýär. Hususan hem gyz çağalar birnäme ulanandan soňra türkmenler mekteplerde tälim alýan öz gyz çağasyny mektepden alyp galýar. Ýöne soňky döwürde awgan türkmenleriniň arasynda da öz gyzynyň mekteplerde bilim almagyna mümkinçilik töretýän ata-eneleriň sany artdy. Jemile Demirgazyk Awganystanyň Akça etrabynyň liseýinde bilim alýar. Mektepde bilim alýan başga da türkmen gyz okuwçylarynyň bardygyny ol aýtdy. Okuw ýaşy bar türkmen gyzlar. Hemme sınıfta var, hemme kim köşet ýa türkmen gyzlar. Gowy ýaşyş bilen gelip durlar her sagata bermädim. Türkmen owalaryndaky mekteplerde ayal mugallimleri ýok. Şo sebäpden hem türkmenler öz gyz çağalaryny mektebe ugratmaýar. Okuwun ýany bilen aşaky sınıflarda bilim alýan gyz okuwçylary durly ugurdan özüniň sapak berýändigini Jemile gurunmerdi. Men malim ýaxşy, olardan gowy bioloji, kimya, fizik, hadis şerif, Kur'an şerif, talim, terbiye, ahlak, tarih, coğrafya. Jemile'nin aýdyşyça ata-enesi onun mektepde bilim almagyna päsgelçilik döretmendir. Türkmenler indi öz gyz çağalarynyň mekteplerde bilim almagyna garşy bolmaýar diýip Jemile hoşluk etdi. Okuýdy, özleri üý berýär. Hemmesi atynes köşedip üý berýär şolar. Hemmesi köşet ýaşaň üstünde kursy uzadyp okuýan. Inglisi türkmen men okuýdym, türkmen okuýdym. Akça etrabında Türkiye'nin hükümet tarafından gyz okuwçylar için bir mektep kuruldy. Ol mektepde hem türkmen gyzlarynyň bilim alýandygyny Jemile aýdýar. Okuýan hemmesi türkmen bar ýaşaň. Türk dene, türküň dili. Olardan hemme zady bilýärsiň. Aýal bar gördüm, türküň gowy. Bilen kim gowy? Her kaýsyň içinde özüniňki ýaşy, her mazmunyň özüniňki ýaşy. Fakizetçiligi köşetdi. Bir ýer çyrklasy şon salmaýar içeri. Ijazat ýok. Girjek boldum, bolmady, almady. 600 gyzyň içinde 30 nefer kamyap boldy türküň mektebinde. Alýar, köşeseň alýar. Bir ýyl şo türküň kursyny okuýsaň alýar. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar gündeligi maksat Ataýew bilen dowam edýär. Orsiýet gün orta günler Uraldan çykýan radioaktiw buludy anyklady.
Orsiýanyň meteorologiýa gullugy sentýabryň aýagyna ýurdun käbir künjeklerini aşy ýokurdy kızlykda rudeni 106 maddasynyň radioaktiv izotopunyň peýda bolandygyny tasdiklady diýip France Press agentligi 20 noýabrda habar berdi. Şu aýyň başlaryna Ýewropanyň iklimi üstünde düzümini rudeni 106 radio izotopu bolan buludyň peýda bolandygy barada ýaýradan hasabatyny Orsiýet tasdiklana çalym edýär. Şonda Ýewropanyň meteorologiýa gulluklary gurrungy edilýän buludyň Gazagstanyň ýa-da Orsiýetiň günorta gününe ornaky Ural regionunun gelen bolmagynyň ähtimaldygyny aýdypdy. Argayaş we Novogorny gödäwçilik stansiýalaryna 25 sentýabrdan 1 oktyabr aralygyny geçirilen radioaktiv aerozol ýagny howada gaýan radioaktiv jisimleriň barlyklarynyň netijesinde olaryň düzümine rudeni 106 tapyldy diýip Orsiýetiň Rosgidromet gullugynyň aýdandygyny AFP habar berdi. France Press agentliginiň habar bermegine görä Orsiýetiň howa maglumaty gullugy günorta Ural regionuny ýerleşen Çilyabinskiniň Argayaş obasynyň gödäwçilik stansiýasyna howanyň düzümini ören ýokurdy kızlykda rudeni 106 maddasynyň hasaba alınandygyny we munyň howanyň tebii hapasynyň kadyl derecesinden 986 esse ýokary bolanyny aýdypdyr. Bu izotop Tatarstana da gözü ildi. Sonra Orsiýetiň günorta bölегini we soňlugy bilen Ýewropada ýerleşen ähli ýurtlary ta Italiýadan Ýewropanyň demir gazygyna çyn aralaşdy diýip AFP Rosgidromet sitirledi. Çilyabinsk regionunyň jemgyýetçilik howpsuzlygy ministri Yevgeniy Savchenko sentýabr aýyny radiasiýanyň howply derejeleri barada regional administrasiýa hiç ýyl resmi maglumatyň gelip gowuşmandygyny aýtdy. Haçanna media rudeni 106 buludy we nähilidir bir betbagçylyk barada galawoplugy düşüp başlan soň biz Orsiýetiň ýadro energiýa korporasiýasy Rosatomdan we Rosgidrometden düşündürüş soradyk diýip Savchenko özüniň Facebook sahypasyna ýazdy. Orsiýetiň meteorologiýa agentligi howa hapalanmasynyň aýratyn sebäpleri barada hiç zat aýtmaýar diýip AFP habar berýär. Argayaş stansiýasy 1957-nji ýylda adamzat taryhyna iň betbagçylykly ýadro hirakçylygynyň ýüze çykan ýeri bolan Mayak ýadro deskasynyň 30 kilometr daşlykda ýerleşýär. Bugunky gün Mayakda ulanylan ýadro ýanygyşlary täzeden işlenýär. 9 noýabrda Fransiýanyň Radio Gorug we Ýadro Howpsuzlygy institutu 27 sentýabr bilen 13 oktyabr aralygyna Fransiyada howanyň düzümine rudeni 106 maddasynyň anyklanyny aýdyp hasabat çap etdi. Institutun ýaradan hasabatyny Volga deriýaty bilen Ural daglarynyň arasynda bir ýerde bolan awariýanyň howanyň hapalanmagyna sebäp bolan bolmagynyň ahmaldygy aýdylýar. Şeýlede onda Ýewropada hasaba alynan konsentrasiýalaryň adamyň saglygyny howp salmaýanlygy bellenilýär. Rudeni 106 reaktorda bölünen atomlaryň önümi bolup ol käy halatlarda medisinada da ulanýar. Rudeni 106 tebii ýagdaýda döremeýär. Rudeni 106-nyň ýüze çykmagyna haýtydyr bir reaktorda bolan hilakçylyk sebäp bolan nädir? Egerde şeýle bolanyny onda buludyň düzümine beýleki elementler hem göze iýilerdi diýip Fransiýadan ýaýradylan hasabatda aýdylýar. Radioaktiv bulut barada Ýewropanyň ýaýradan hasabatyny jogap hökmüni Orsiýetiň ýadro energiýa kompaniýasy Rosatom oktýabryň ortalaryna beýanat çap etdi. Rus mediasynda sitirlenen beýanatda 25 sentýabr 7 oktyabr aralygyny geçirilen howa barlyklaryna şol sany günorta Uraldan alynan analizlerde howanyň düzümini rudeni 106 duş gelinmedi ýöne Sankt Peterburgda beýle däl diýilýär. Rosatom Fransuz agentliginiň hasabatyna beren jogabyna Orsiýetiň ýadro infrastrukturalarynyň ähli obyektleriniň töwereginde radiasiýanyň derejesi bolmagy ýaly diýilýär. Ýöne Rosatom ýadro ýangıç sikli bilen bagly ýa-da radioaktiv materiallary öndürýän enjamlardan bölünip çykan jisimleriň radioaktiv buludyň döremegine getiren bolmagynyň ahmaldygyny ma'lum etdi. 20 noýabrda Greenpeace Russiýa Rosatomy geňişleýin barlygy geçirmäge we Mayakda bolan hadisalaryň netijelerini çap etmäge çagyrdy. Guramanyň beýanatyny Greenpeace ýadro hadisalarynyň ýaşyrylmagyna garşy prokurorlary iş gozgamaga çagyrýan haturudur diýilýär. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Men Aras Perviş, biz programmamyzy dewam etdirýäris. Prezident Vladimir Putin Orsiýetiň Kuror şäheri Soçida Siriýanyň prezidenti Bashar al-Assad bilen geçen gepleşiklerde Siriýada enni harby operasiýalardan süýşüp 6 ýyl bäri ýurtda barýan raýat oşuna syýasy çözüp tapmagyň zerurdygyny aýtdy. Iki ýaran arasynda 20 noýabrda geçen duşuk Orsiýetiň Türkiýanyň we Iranyň prezidentleriniň parahatçylyk prosesini ýola goýmak maksady bilen 22 noýabrda Soçida duşuşmaga taýýarlyk görýän mahallyna gelýär.
Siriya konfliktine siyasi çözgüt tapmak boyunça Birleşen Milletler Guramasının huwandarlygyna Cenevada barýan geprejiklere gaýtadan girişmek hem 28-nji noýabra planlaşdyryldy. Uruşun tutuş dewamyna Orsiýet bilen Eýran Asadyň hökümetine mühim harby kömekler berdiler. Hökümetin protestçileri basyp ýatyrmak bilen başlanan uruş 330.000-den agdak adamyň helaklenmegine, 6,1 million adamyň bosguny öwrülmegine getirdi. Ýurdun öz üçin öý owdaryndan jyda düşüp başga ýerlerde ýerleşmäge mejbur bolan adamlaryň sany 5 million çemese diýip çaklanýar. Türkiýe Siriýanyň prezidentini häkimiýet başyndan gowmaga synanşýan gozgolaňçylar goldaýar. Putin Orsiýetiň telewiziýasynda eden beýanatyna Siriýada harby operasiýa inni dogrudan tamamlanyp gelýär diýdi. Putin Asady ýöldürip, "Meniň pikrimçe inni esasy zat syýasy proseslere geçmek. Men siziň parahatçylygy ornatmaga we gerekli çözgütleri tapmaga, meýilli her bir adam bilen bile işleşmäge taýýardygyňyzy görýänime begenýäryn" diýdi. Orsiýetiň prezidenti özüniň Birleşen Milletler Guramasynyň prosesi aýratyny onuň eň soňky etapyna işçen gatnaşmagyna garaşýandygyny aýtdy. Asad hem Siriýa konfliktinde Orsiýetiň oýnan roli üçin Putina minnetdarlyk bildirip, aýratyny terroristleriň üstünden ýeňiş gazanýarymyz bäri biz syýasy prosesiň öňe gitmegini isleýäris diýdi. Siriýanyň prezidenti Islam döwleti toparynyň ekstremistlerine, şeýle hem özüniň beýleki garşydaşlaryna teröristler diýip sarglanýar. Asad syýasy prosese daşarky aktyorlaryň garşymalygyny öpçün etmekde, Siriýalylaryň öz tarapyndan edilýän tagallary goldamakda biz Orsiýetiň kömegine bil baglaýarys diýdi. Orsiýetiň prezidenti hem özüniň 21-nji noýabrda Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump bilen pikir alşmakçylygyny aýtdy. Eýranyň, Orsiýetiň we Türkiýanyň daşary ministerleri bu üç ýurduň prezidentleriniň Soçyda geçjek samitinden öň 19-njy noýabrda Türkiýede duşup Siriýa uruşy hakda pikir alşdylar. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny geçirip gotarýarys.